Salam ildeşler. Bu gün bir gysgajyk gürrüň etjek. Bu gün temamyzy ýa-da formatymyzy biraz üýtgeşigräk biz 4 5 ýyldan bäri şu bize berilýän soraglara jogap berip ýörüs-de. Onam bildigimizden, bilmedigimizden sygynyp, o bir zat pikirimizi aýtjak bolup kösenip ýörüs. Bu sapar biraz formaty üýtgederlidi Abdurrahman. Biz sorag berip göreli. Hawa ildeşler. Diňe biz özümiz özümiz bilen gürleşip duran ýaly bolmasyn. Hawa. Indi men kellämde soraglarymy taýynladym. Men iki kän soragym ýok, iki sanyçak sorag özüm ýeňiljek, şeýle bir ýeňil buny. Her kim düşünip biler, düşünmelem aslynda öyle bir zat. Ine sorag nämeden ybarat? Birinji soraga geçeýin. Birinji sorag, Türkmenistanyň prezidenti bar. Garaşsyz, azat, dur asmanly, asuda Türkmenistanyň bir prezidenti bar. Onuň kakasy bar. O kakasam biziň milli liderimiz. Ony tanýaňyz, aýdym aýdybam bilýär. At çapyp bilýär, maşyn sürüp bilýär. Hünärli, kärli adam. Diş dogrubam bilýär, dişem bejerip bilýär ekeni. Onam eşitdik. O gudratly ýigit. O Türkmenistany eýýäm näçe 17-18 ýyl bolaýdy öýdýän, a? Beýleräk ýöredýärler. Indi bular erbet, gowy diýip kän kommentariýalar, pikirler aýdyldy. Indi biz şol zatlara seredip bir sorag bermekçi-de. Şularyň ikisiniň elinden hem telefonlaryny alsaň, ahranasynam aýyrsaň, doly. Ahranaňyzam ýok, telefonyňyzam ýok, ikiňizem beriň telefonyňyzy diýip, e, telefonlaryny alsaň, o telefon nädip alynýandygyny Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gurluşlary nemeler bilýän. Telefon nädip alynýanyny adamlardan. O şony alýaň elinden, ýani ahranasynam aýyrýaň. Ikisine-de O biriňde prezident bar, prezident wezipäňi ýerine ýetiriber. Beýlekisine-de sen halkyň lideri. Senem öz işiňi ediber. Ýöne telefonlaryňyzy beriň. Diýlen ýagdaýy haýata geçirseňiz nägilek bolar? Türkmenistan nägilek bolar diýen sorag indi ildeşlerime berýän-de sizler şoň nägilek boljagynyň siziň düşünjäňiz boýunça, pikiriňiz boýunça bir iki jümle söz ýa-da kommentariýa ýa-da pikir isleýän-de. Hawa Sapar aga menem şu hä sözüňizi böldüm bagyşlaň. Ýo ýo aýdyber aýdyber. Şu her nemelerinde görkezýä saýlaw geçirdik diýýä. Bolýa saýlawlarda 80 90 %80 %90-yň üstünde özlerine üstünde 80-e inen ýerleri ýok. Şony aýdýan 80-iň 90-yň üstünde. Haky nime ýigitleň? Bal. Owa. ilatlaryň ilatyň zadyna goldawyny alýar diýip aýdylýar-da. Ýöne näme üçin şu owadan prezidentleri birebir halk bilen gürleşen ýeri ýok. Çykyp birebir ine diýeli orus bazar diýeli. Şu taýa gidip arkaýyn halk bilen näme üçin gürleşip bilen ýok bu owadan prezidentleri. Ben men aýdaýyn ahranasy bişäp berýär. Şoň üçin men ahrana aýtmaly. Şunça halkyň goldawy bolsa, muňa ahrana nämä gerek onda? Ýene bir sorag çykýar. Sorag şol. Ýöne näme bundan bulary gorkup ýörmeli däl. Oňa demesini düşündirişini ýa taryhyny aýdyp bereýin. Ne Türkmenistan 70 ýyl o Türkmenistan Cumhuriyeti bolup ýaşatda. O Ortaýda garaşylan bolsa iň soň Cumhuriyet bularyň başy bardy. Birinji sekretarlar. O şu Türkmenistanyň Kommunistik partiýasynyň birinji sekretary şu wagtky şu günki prezident diýmek. O desseň neme hukugy ýa-da güýji, gudraty şondalak, şondalakdygyň subutnamasy Nyýazow düýnki birinji sekretardy, soňam prezident boldy-da. O biziň nemämizde-de, tejribämizde-de bar. O men indi ep-esli ýaşapdyryn, bir 72, 73 ýaşymda şu wagt. O bularyň köpüsini gördüm-de. Şular, ýaňky Türkmenistan azat, garaşsyz, neýtralny bolmakan hersiniň bir bir adam ahranasy bardy. Ýekeje adam. Ya, men iki ahranasyny tanýan-da. Biri Sapar Seýidowdy, Gapurowyň ahranasy. Ýok, garaşsyz Türkmenistan garaşsyzam däl. Garaşyldy. Ondan Nyýazowam bir ahranasy bar. Rejep. Näme Rejep diýerdiler? Ony öldürdüler ýa ýok etdiler. O ahranasyň başlygy boldy soň. O da ýeke adamdy. Özem Nyýazow o biziň uniwersitetimiziň nemesinde şu ýaňky köçäň ady şu wagt Şaýol diýilýär. Näme diýilýär şo köçäň adyna? O öň prospekt Leninidi. Şo Malyş diýip kafe bardy. Şoň üstünde Malyş näme bir kafe bardy biz kän oturýardyk şo taýda. Şoň üstünde ýaşaýardy şo ýaňky. Prawitelstwonyň jaýy. Şo taýdan pyýada çyka 10 minutlyk ýol pyýada. Sataşýan wagtymyz kän bolýardy. O bize okuw okuwdan çykyp ýa-da okuwdan gaçyp barýar görýärdik-de. Kän gördüm. O Karl Marks nemäň skweriň nemesinde-de ýöräp ýörenlerini. Ahrana zat ýok. Halk türkmen halky gaty neme prezidentlerini iýjek bolup ýa neme etjek bolup ýörenoklar. Prezidentdigini bilenok. Ýa bir gorkulygyny bilenoklar. O ondan öňkülerini neme diýär, Balşa Öwezow. O zat. Öýüne myhmançylyga-da bardyk kakam bilen. O işden aýrylandy. Hiç bir deme zat ýok. Soň ondan ol ýaňky Mejlawuk diýen näme köçe bardy şo KGB-şniklere jaý berilýärdi. Mebelin magazynyň üstünde ikinji etažmy, üçünji etažda balkonda görgüli oturýardy aşak seredip. Hiç ahrana zat ýok. Iýip ýören ýa kowlap ýören adam ýok burada. Hiç zadam bolanok. Bulara da hiç zat bolmaz. Şoň üçin ne şol mesele bir, ikinji ýa Türkmenistanda türmeler bar da. San men statistika bolman soň bilemok. Şularyň hemmejesini içinden ýa adamlaryny boşadýaň. Hemmejesini. O ýa serini ubitsalara çenli. Goýberýär. We şolary, ýa türmeleri muzeý edýär. Içinden adamlary boşadýar, ýöne daşynda öňünde bir ýa bir kassa goýýar. Gelen ýa turistler bolýar, ýa görmäli gelenleri. Neme etmek üçin bir bir sanagym git gerek bor, başga kän neme-de däl. Ähli Türkmenistan boýunça. O Türkmenistan nähili bolar öýdýäňiz? Ine ildeşler size sorag. Ya şol adamlar sizi ýaňky iýerlermi, öldürlermi, näme ederler? Türmäniň içinde oturan adamlar türmäni bekläp oturan adamlardan has tehlikelimi? Has gorkunçlymy? Ýok, ony nä halkyň özi sorag höküminde neme diýen, mende şolar ýaly neme bar. Men düşünjäm sorasaň, mende başga nemeler bar-da. Menem ildeşlerimize soradym da indi. Öz pikirlerini ýazsynlar, mine kommentariýalarda. Ýok, ekrana çykyp aýtsalar bolýar. Ýaňky ol Gurbangulam aýtsa bolýar. Ýa şoň liniýasyndan, şoň tarapyndan diýeýin-de. Şoň tarapdarlaryň bardyr-a. O 90%, 95% ses beren bolsa tarapdarlar bolmaly. O şolar aýtsyn näme boljagyny. Türkmenistan ýer ýüzünden ýok bolup gidermi, gaýyp bolarmy? Ýa-da adamlar bir-birini iýermi? Ýa, ýa başga bir zat biziň düşünmeýän, bilmeýän zadymyz bolarmy? Diýip ol ýaňky 95% ses beren halk aýtsyn-da. Şularyň elinden, ikisiniň elinden telefonyny almaly ýöne. Doly hiç kim bilen ýaňky telefonlaşyp neme etmez ýaly. Ýaňky birinji sekretarlar barada gürrüň berdim ä. Olaryň telefony ýok, o döwürlerde telefon ýokdy. Mobilny telefon. O hiç adam bolanok. O ne şolar ýalak neme? Sorag halkymyza. O ekrana kynam dälmikä diýen. O siz ekranlardan çykyp hem aýdyp bilersiňiz. Bize aýtmak hökman däl. Çykyp ekranlarda ýaňky gürleşip ýörsüňiz-de. Buňa ýaňky men aktiwist diýenlere-de degişli. O siziň pikiriňiz däl. Türkmenistandaky prezidenti agdarjak bolup, şolary şo taýdan gidirjek bolup ýören batlaklaram bar-da. Olara da sorag. Siz nähili? Siziň pikiriňiz nähili? Ne? Näme şol? Ýöne menden pikir sorasaň, öz pikirimi aýt diýseň aýdaýyn gysgaça. Aýtma diýen. Bolýa. Bolýa. Ne şu illeşler, o men başga sizi güýmäp ýa demet oturjak demem ýok. Şuňa bir siziň hem pikiriňizi eşidip göreli. O ýeke biz gürläp oturmaly däldir-de. Şundalak bir bilen kellämize geldi. Menä sözüm gutardym. Hawa, ildeşler bilen hoşlaşaly. Sag boluň, saglykda görşeli. Hawa, ildeşlerimize ýatladaly. Isleseler öz kanallarynda çykyp çykyş etsinler. Isleseler biziň kanalymyza gelsinler. Olara gapymyz açyk. Ýok, biz näme? Wideolaryň aşagynda nomerler bar. Islendik birine jaň edip wagt aýarlap biler. Öz pikirlerini aýtsynlar. Bu gaty gowy tema. Owo, ýaňky Türkmenistanyň howpsuzlygyny gorap ýören ýigitlere-de ýüzlenýän, howply ýeri bar bolsa, türkmen döwletine ýa milletine ýaňky soraglaryň nemesi, jogaplary onam aýdyp bilýärler. O biziň ýanymyza gelip personal telefondan hem aýdyp bilýärler. O biziň ýaňky ýygnak edýän çaýhanamyz bar, o taýa hem gelip bilýärler. Biz hem ýaňky Türkmenistanyň howpsuzlygynyň tarapdary. Ne işimizi owa ýeňletdik bu sapar, näme? Abdurrahman. Bolýar, ildeşler sag boluň. Sag boluň, saglykda görşeliň.